Ene, dünya gelip ene diýilen insanym, taryhyny köp kitapda okudum. Ýöne dünýe dörep kelide şenli, bar şahiram goýmandyr oňna okudum. Ýazypdyrlar, ene toprakdyr diýip, başarsaňyz ene Tanrı diýmeli, janyň geçip, birin söýmeli bolsa, ömür boýy bar eneňi söýmeli. Enelerin basan ýzyna gurban, süýjü sözü müň dogaly keremdi. Ýalyňyz balçym, sekel anjada göwnüm, meniň üçin derdim çeken enemdi. Siz şeýle mukaddes, iň gözel insan, siziň her sözüňiz bize dilegdi. Käte durmuş, bada gatsa aýagyma, bagrak basyp, balam diýen enemdi. Size dyýda çöküp tagdym edeýin. Ak süýdüňiz doga tumordan emdi. Geceler üşüsem üstümü örtüp, alnım öpüp, mehri veren enemdi. Nädip, başka zady söýsün ýüregim. Biziň üçin bir eneler elenni. Bir işin başyny tutan makalym, güler ýüzlü, pata veren enemdi. Siziň ak saçyňyz öpsem doýma ýok. Doýma ýokdur, bagra basyp edizläp. Ömrüňiz uzakdan bolsun alayım, ýogsa sizi tapyp bilmän gözläp.